Assalamu alaikum hormatly agdalar, hormatly İngiliz howuzçyları, talipler, muallimler, hem vaka hem de line grupamyzyň hormatly agdalary. Bugünkü sapamyzda sizi ýene bir gada hoş gördük. Siziň bilen gaýgysyz edil menem siziň ýaly talip, beni açyk özüniň bilýän zatlarymdan hem size öwretmek isleýärin. Bugünkü sapamyz näme bolar? Bugünkü sapamyz aktiwni hem passivni zalawyň ulanýan ýerler barada geçer. Hem aktivni zalawy hemmämiz bilýäris. Bu bir ýöneköý sözlem. Abyşny. Ab ýöneköý eýe, habar we beýleki agzalar bolan. Baş agzalar hem başga agzalar bolan bir ýöneköý sözlem. Aktivni. Indi bu ýöneköý sözlemi näde passivni zalawy öwürmeli? Bu ýollaryny 4, ýagny 4 ways to use the passive voice. Okay. Gelinle bolsa azıcık bu 4 usulmada başlamank bir ýöneköý aktivni passivni zalawy bir ýöneköý sözlem meselem alyp görelim. Gelin. Bizim bu misalymyzda ýagny the dog ate the meat. Ýagny it ýedi öten zamanna. Bu hemmämizden bilýär. The dog bu eýe subject and ate it's a verb. Yani işlik habar bolup gelýär. The meat was an object, yani dolduruç. No problem. Meselede. Hemmedat okay. Indi olsa gelin bir zat düşünelim. Bu ýagdaýda the dog, yani eýe etýän hereketini dolduruca ýetirýär. Yani bu diýdiňimiz nähili? Yani it nämäni ýer? Et ýer, yani уже et eýe уже dolduruca baglanýar. Yani etýän hereketini dolduruca bildirýär. Dolduruçy bolmasa уже habaryň yani etýän manysy, etýän hereketi näwelli bolup durýar. Prosta the dog ate diýsek, mysal üçin meat ulanmasak, onu habar dolduruca baglanyp bilmeýär. Yani biziň itiň näme ýygyny bilmeýär. Itin näme ýygyny bilmek üçin dolduruç ulanýar. Dolduruç hem hem dügün dolduruca baglanýar. Hereket gün dolduruca ýetýär. Hawa bu ýöneköý. Meselede muňa düşündik. Hawa gelinle bolsa muny passivni zalawa öwrelim. Passivni zalawa öwrmek üçin biz aýtdyk berde object top gelýärdik meat. Indi bu tersine bolýar. Yani biz aýtdyk the dog gün habar dolduruca baglanýar diýdik. Indi bu ýagdaýda bolsa bu ýagdaýda passivni zalawa öwremizde dolduruç habar bolup gelýär. Yani bu ýerde the meat was eaten by the dog. Uje the meat dolduruç passivni zalawdy öňüne geçer, bolup gelýär. Dolduruç was eaten uje ate. Yani uje kömekçi işli bolanýar passivni zalawdy. Was ili were, yani bu zamana bagly, kömekçi işlik hem zamana bagly. Yani bu ýerde biz ate öten zamana geldi, şonuň üçin was işli bolanlyk, kömekçi işligini. Bu was bu ýerde esasanam ýani öwrenip başlayan başlangyçlar üçin was were, yani eaten, yani köpsi was eat diýerler, ili ýa the meat were eaten diýerler, ili were eat diýerler, yani açyk çarşak bolýarlar. Ulan ýani kömekçi işlikleri. Bu ýagdaýda hiç kynçylyk çekmelýär. Esasat işligiň, ýagny aktivni zalawda gelýän işligiň, habaryň haýda zamanda gelýänini bilmeli. Oňa şo zamanyny hem böl ütgedaýmeli. İşligi şo öten zamana ütgetýän. Bu bolsa eýem bilýäs her zamanyň özüniň aýatyn ulanýan kömekçi işlikleri bar. Bu barada hem açık son kitaplarda geçer. Yani häzir bu ýerde biz saklanmaly. Gitdi. Dalşy. Okay, the next. Uje bu ýerde was eaten bolup gelýär. Was kömekçi işlik. Yani to be işligi. Plus eaten. Yani üçüncü işlik. Participle. Bunu hemen ýaňy öwrenjiler aýtdy. Verb 3. Bunu hemen bilýär. Verb 3. Okay. By the dog, bilýäs, bu yerini çarşdyk diýdikmi? Dog, uje bu ýerde yerini çarşanda dolduruç bolmaýar. The object
it wasn't, it will not be the object. It will be the agent. Yani agent rolünü etýär. Bu agent nähili rol bolup bilýär? Yani şu agent demek hem agent yani şu by the dog agent tarapyndan edilýär. Yani ýa bu ýerde hemen bilýär tersine bolýar, hareket tersine gitýär. Yani uje agent hava eýe baglanýar. Biz aktivni zalapda aýtdyk. The dog ate the meat. Yani strelkamız dolduruca barýar. Eýe dolduruca baglanýar. Yani bu ýerde biz agent yani bir tarapyndan habar eýe diýeceğim. Baştan eýe. Kim tarapyndan edilýär? Kim tarapyndan yani şu et kim tarapyndan iýilýär? Güjük tarapyndan, it tarapyndan. Yani bu ýerde agent rolüne edýär. Agent göni eýe baglanýar. Strelkamız ýygyna aýtýar. Eýen bunu düşündük. Meseleden hiç kynçylyk ýok. Birdiňe bir açyp kitap açyp şu işlikleriň haýsy zamanlarda nähili ütgeýänligini, aktiwninden passivny zarara geçenine nähili ütgeýänligini öwrenäýmeli. Hiç kynçylyk ýok. Yer bolýa. Gelinli bolsa, ýa-ni 4 usulumuz barda. Giňişleýin, geçeliň. İlki başlamak men burada aýdym beler. Köp studentler, köp talepler, ýa-ni köp ingilis öwrenýänler aýtýarlar, näme üçin men passivny zarara ulanaýyn? Men ingilis tili gurlap bilýän bolsam, aktivni zararan many ulanyp bilýän bolsam, gülüş bilýän bolsam, ýazyp bilýän bolsam, maňa passivni zarap näme gerek? Özümi bidere kösäp kynçylyk çekip diýerler. Oň bir ýoly bar. Passivni zarap gurulsaň, passivni zarap ulansaň, özüň gurulýan gepini, gurulýan ýazýan eserden bolsaň, ýazýan sözüňizi azyçyk owadanlaýar. Yani özüňizde kelleňizde ingilis tili öwrençilik ukygyny hem artdyrýar. Yani gelin bir şu barada azıcık giňişden geçelim. 4 usulumuz barada. Birinci usulumuz näme? Subject is unknown. Yani belki belli bolman hem biler. Bizim ulanýan birinci usulumuzda yani passivni zala ulanamızda belli bolman hem biler. Yani aktivni zalakda ulanýan eýämiz, oje passivni zalaga öwrenmizde yerini çarşan edikmi? Yerini çarşanna oje by the agent bolup gelýär. Yani agent oje bu ýerde ulanmasaň hem bolýar. Bu ýerde näme belli bolsa da hem bolýar. Ondan obvious yani bu yer käbat ulan bilýär hem. Yani ulanasaň hem bolsa ulanmaly, ulanmasaň hem gelse bolýar. Yani ulanmasaň hem bolýar by agent. Ya olmasa not important yani azaty däl, möhüm däl ulanmak. Yani by yani bilen gang getiren meselemizde the meat was eaten by the dog yani agent by the dog ulanmasak hem bolýar. Oň hiç kili kynçylygy ýok. Meseleder böyle. Biz häzir misallar hem sizinle işläp geçerik yani gelin häzirlikçe hersi bilen tanyş bolalım. İkinci, to shift focus of subject. Yani özüň aktivni zalapdan passivni zalaga öwürmek islegiň bar bolsa, yani özüňde bir hili passivni zalap ulanasaň gelse, ikinci to shift focus of subject. Yani eýer azık eýer biljek bol. Yani haýsy dolduruja baglanýar. Yani dolduruja baglanýarmy? İkisiniň haýsynyň baglanýany tapjak bol. Yani öwrenmede ikisini bilmeli. Object nerede, subject nerede? O zaman ikisini öwürmek başarmaly. Okay, ikinci. Üçüncü, sentence variety. Yani gaýtysmy diýäli, näme üçin ulanaýyn, näme üçin näme gerek passivni zalap maňa gerek gelýän öwrenjiler üçin sentence variety yani ulanýan sözlerimizi açyk owadanlaşdyrýar. Mysal üçin men gittim, men bardym, men gördüm, men şunu etdim, men onu etdim, men bunu etdim. Yani ingilis tilinde I did this, I did that, I did those, he did this, he did that. Bunu gaýtaran gelse açyk skuşnan bolýar bir hili. Çytkynjam bolýar, ýürege düşünjam bolýar bir açyk ulansaň. Şonuň üçin üçünji usulumuz açyk wajyp şu ýollarla ulansaň hem bolýar. Sentence variety. Yani gepini ulanýan sözlerini owadanlaşdyrýar. Dördüncü masa coherence. Yani açyk важны ulanýan sözlerini it's very important. Yani it makes you
it makes your sentence be very understandable, and it makes your sentences or your words or your context makes really be so understandably. Okay? Yani bu özüňiziň aýtýan sözüňizi hasda manylaşdyrýar, hasda düşünüpli etýär. Flow yani kaçışmaz yani idi giderli etýär. Yani mesela the meat was eaten and taken and brought and şolary dowam etmek üçin sözlerinde gatty uly akçam peýdasy bar. Geliginde bolsa biziň birinji oturumyz bilen yani birinji öwrenmeli usulumuzda gelen misallar bilen tanışyp bolalım. Birinji oturumyz aýdyşmaz ýaly eye näzelli ili ne wajib däl. Ýa-ni musa ulan manyny bilýär. Birinji misalymyz the building was built. Yani kim tarapyndan mesela jaý bir guruldy karaç türkmençe terjime edemedi. Jaý guruldy. Jaý kim tarapyndan guruldy? Bize nämelim? Aşa kim guruldy jaý? Bize hiç wajib zat ýok. Esasat jaý ýerine guruldy. Yes. And ikinci sözümüze geçtik. The wall was vandalized. Vandalized ne manyn berýär? Vandalized bolanda yani stenany yani divary yumurýarlar mysal üçin divar yumurdy, vandalized ili ýa da Amerikada bilýär, Amerikada ýa başga ýurtlarda, Ýewropa ýurtlarynda stena divara bir herhil şekilde çekýärler. Ana şoňa vandalized diýerler. Biz ýa bu ýerde the wall was vandalized. Biz kimin gelip edenni ýa-da kimin divary weýran edenni ýa-da şu çyzgylary çyzanny bilemez ok. Belki biz aýdyp biles somebody did this, or maybe we can say it vandals. Vandals bolany ýa bu ad bolup gelýär, ýagny şu çyzýan razrушить etýän, ýagny bozýan adamlar aýdylýar. Maybe vandals did this, or we don't know. It's not important. It's unknown and it's obvious, or it's not important. Yani bize wajib däl, bize gerekli däl. Nämelim bize. Şonuň üçin the wall was vandalized. Okay. The next sentence, the next example. The roads were fixed quickly. Bu ýerde bize ýollary kim bejerenni, ýollar tiz bejerildi. Yani kimin bejerini biz bilemez ok. Bilýär biz adamlar bejerdi. Yani iýminni. Esas kimin bejerini bilemez ok. Esas zat Hudaýa şükür ýollar bejerili. Esas mara aşgabat ýol bejerili. Esas zat gowy. Yes, the roads were fixed quickly. Esas bilmez adamyň Hudaýa şükür ýollar bejerildi. Okay, never mind. Ýene bir ýol bar. The railroads were invented in the 19th century. Yani we can use it to give some little bit information about some railroads or some, for example, airplanes or some education or something like this. Biz nähilitekak. Biz käbir informasiýalary, käbir meseleleri adamlara ýetirmek üçin, ýa-ni birini aýtmak üçin esasy kimin mysal üçin demir ýollary 19-njy asyrda guruldy mysal üçin 19-njy asyrda tapyldy. Biz näme diýjek bolar? Kim tapdy, kim ýasady, kim etdi? Bize nämelim esasdan 19-njy asyrda Hudaýa şükür railroad ýa-ni demir ýollar ýasarly, guruldy. Şu adam ulanýar. Bizim bilmediğimiz informatik hukmunda hem ulanýar. Gelin orada ikinci meselemize geçelim. Yer bola bizim indiki sapamız yani indiki usulumuz bilen tanışıp olalım. Indiki usulumuz yani shift, focus and flow. Yani ikisinin usulun birleşip bir yerlerde ulanışını geçelim yani. Bir sözlemde bir tekst düzleminde ikisinin nehili shift, focus of subject and flow or coherence ikisinin ulanyan yerini geçelim. Bu esasen hem nahil bola bu esasen hem nimede ulansanız ýa-da zat IELTS TOEFL egzaminlerini
Ulanın wagtlaryňyzda aýtjan gepiňizi, ýani aýtjak bolan pikiriňizi egzamin alýana ýetirmek üçin, özüm owadyny ýetirmek üçin shift focus and flow kontrol etadi öğren wajib ulanmak üçin. Gelin tanışalyň. Biz Apple barada bir text aldyk, çyrak bir text. It's very important that let's start to read this text. Okay, the Apple was founded by Steve Jobs. Biz bilýär, bu esasy not important, yani birinci usulumuz by Steve Jobs. Ulanmasagyň bolýar, ýöne esasy biziň ulanış tekstimizde gerek bolýar. Yani Apple was founded by Steve Jobs. Yani biz esasy temamız, bizim mowzumuz Apple barada. Şoň üçin bizim sözümizin başyny Apple bilen başladyk. Biz aýdylan bilýärdik, Steve Jobs founded Apple. It's boring. Yeah. And yani biz Steve Jobs diýip gutarduk. Yani ne sözlerimiz Steve Jobs diýip gutarduk. Indi biz şol bilen başlaýat, yani Steve Jobs bilen başlaýat. He developed and sold personal computers, which is why the Apple was incorporated as Apple Computer Inc. Görün bu yerde açıkam näme de bar, her näme de bolsa bir açık owadanlaşyk gitýär. Ine biz Steve Jobs diýip gutardykmy? Eýär bizim sözümizde ikinji sözümizde şol Steve Jobs bilen yani izin dowam etmek isleýär. Şu adylan pikiri Steve Jobs barada aýdylan sözleri, yani pikirleri şoň bilen dowam etmek isleýär. Yani dowam edip gitdik. Which is why уже bu bilýär, özüm aýtdyk biz flow. Yani which is why the Apple was incorporated as Apple Computer Inc. And even okamızda today it was renamed. It allyk näme Apple Computer Inc. Apple Computer Inc. Biz sözlerimizi gutarduk. Yine şol bilen başlaýar. Even Apple Computer barada aýtýar. It was renamed as Apple Inc. No. And уже biz yine burada insan Apple bilen gutarduk. Apple diýip. Yine Apple diýip başlaýar. Apple is a famous now. That is used by millions of people. Bilenmi bu burada üstadımın bir sözüm gutaran sözümüzde aýdylan gut pikir, misal üçin Steve Jobs barada gitdim, birinji sözüm. Şol Steve Jobs'y bardaky aýdylacak pikiri indik sözümizde dowam etýär. He developed and sold personal computers, which is why the Apple. Oje bir Apple bilen başladyk ýene. Yani biz aýdylan bilýär. He developed and sold personal computers. The Apple was incorporated. It was renamed as Apple. It's boring. It will be really boring. Yeah, I agree with it. And şonuň üçin biz sözlerimizin eýär owadan çykmak üçin, yani gowy aýdylmak üçin biz passive voice, yani shift focus, yani biz esasy aýdylan gep Steve Jobs barada aýtýan bir sözümde. Biz şo barada gitsek, Steve Jobs founded Apple. Diýsek, it will be boring. It's really ýürege düşünçirak bolýar. Şoň üçin biz passive voice ulansak, özümüze hem amatly bolýar, hem aýdylan pikirimizi owadan edip, yani gowy görnüşinde dinleýije ýetirýämiz. Şonuň üçin bu ýerde flow, yani aýdajak gepleri hemmesini bir ýerde jemledik. Yani hersini aýrytyň sözlemde aýtdyrman, şu aýdylan gepi hemmesini bir sözlemde, yani bir ýerde jemledik. Which is why Apple was incorporated. Yes, really. Okay, gelin bolsa üçüncü meselemiz galdy. Üçüncü usulumuz galdy. Üçüncü usulumuzda tanışalyk. Üçüncü usulumuz hem sentence variety. Yani gaýtışymyz ýaly sözüňizi aýdylan geplerinizi owadan edip diňleje ýetirmek üçin şu üçüncü usul has wajib bolýar. Sebäbi usul egzaminlarda, yani TOEFL o IELTS egzaminlarda essay ýazjak wagtyňyz, düzme ýazjak wagtyňyzda hukman wajib bolýar. Gelin bir azıcık misallar alalım. Little bit. Misal üçün, he did A. Then he did B. After that he did C. Bu yerde abyşny sözüm, ýöneköy sözüm. Gramatik taýdan dogry. Yani eýefi, habary hemmede baş agdalary, beýlek agdalary ýerine aýdylan gep, yani diňleýije ýetirilýär. Ýöne biziň esasy bilmeli zatymyz
boring, really. Bu öğren yürüge düşünç. Yürüge şoğurlar gaytırılıptı. He did A, then he did B, after that he did C, and then he did D, or after that he did E. Gaytırılan ya zatlar yürüge düşünç çölya. Özüm ayda otursanız ama özümden bir geden gittim. Men bir gittim, baramda o da on ettim. Bölümden on ettim. O zaman burun gördüğümde on ettim. Yani bu govarla on ettim. Gaytala otursam özüme 3 çıkın yürüge düşünç çölya. Şoň üçin adylan gepleňizi, adylan piketjek bolan pikirleňizi dinleje ýetirmek üçin azık passive voice, şu sentence variety usuly azık sizin üçin katta amatly usul. Gelin bir azık passive voice öwredeň. Birinçi sözüni goýa. He did A. Okay, that's really good. Mesela der, go in. Then C wasn't done until he had completed B. Benim bu yerde aýtjak bolanymyz uje terjime etsek, ol A-ny etdi, C B, to есть B edilýänçe C edilmedi. Benim aýtjak bolanym bu yerde näme mysal aýtyp bolaydy? A, C, B, yani A, B, C harplarının derine üstünde kulat bolup biler. Yani menin size yetirjek bolan zadym şoğur gaytalan, çoğu sözümde ikilenci gaytalan zatlar öğren çıkın, yürüge düşkün çölyer. Başardığınızdan passive voice, yani pasif zalogunu ulanmağa çalışın. İkinci sözümde aytışımda he did A, C wasn't done until he had completed B. Özüne müsirk görüm. Nähili oğudun çıkkay, nähili oğudun aydilýär. Okay. Bizim sapamız şolada nawarat hormatly agzarlar, hormatly İngiliz howuzçuňlary. Sizin dikkatiňize 4 sany passive voice'un ulanýan ýollaryny sizin dikkatiňize ýetirdik. Size her näme bolsa azajygam bolsa düşünülsiňiz diýip umyt etjäris. Eger düşünen bolsaňyz, sizden haýyş biziň YouTube'daki, menin yani YouTube'daki kanalyma yazmaňyzy haýyş etjän. Just please subscribe to my channel on YouTube, and it will be really great for me, and it will be really pleasure for me if you subscribe. And sonra hem sizin üçin bir näçe tapaklary sizin dikkatiňize ýetirip durarys. Sökman inşallah. Hem biziň WhatsApp grupamyz, hem de Line'da grupamyzda galyň. Sizin üçin etip bolsa dalnyşym ýene öňüňizde bir näçe dikkatiňize gyzykly tapaklary ýetirip durarys. Okay, goodbye.